Assalamu alaikum, eydi adamlar, hormatly mehmanlar. Garaşsyz bir tarap yurdumuzda halkın arkadalı zamanatynda, arkadalı serdarymyzyň saýatynda toýlar-toýlaşýa. Ene şunam döwletli ojakda bizim halipa başymyz Kakış Aman Nurdiýewiň döwletli ojagyna ajaýyp toy şadlyk şaýlan. Bugun Kakış agamyz Güljan ýenejemiz öz mehriban ogullary Wepazanyň aýtyny bilen durmuş toýun tutýarlar. Toýmyda gatnaşýan ähli mehmanlara toy eýleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýäs. Şu ýerde halipalar bar. Tuğlumy şeýle aýdymçymken, alpbarzymken, tuğlumy zawoddan çykýan ýa köpdüm tanam ýetişemiz ok. Halipalaryň adyndan bir keýtjek toy otda da diýdiň, ana aýdymlar zadyna dowam eder. Gelsin oğullar, gelsin emmeti. Bugün aman durdu kardeşim. Aynı kakışım diye yetse köpçülüğün arasında halipa. Köpçülüğün arasında kakışım diye yetse aman durdu. Aman durdu kardeşimiz oğlunu bugün bağıtlı diye. Vefacan, bağıtlı ol kardeşim. Gelin kazıkını karasın. Özüm futboluna komanda olsun inşallah ne deyip olsa. Sesine de berekella. Aydımda sağda da üstünlük. Bağıtlı olun. İnşaatlıklı gününüzde. Bana da ben yanımdaki akli halk artistlerine nesip etti toyunda olmak. Ama nesip olsa oğul toyunda, sünnet toyunda da gelmek nesip etsin. Toylar kutlu olsun Allah'ım. Ben mikrofonu Türkmenistan'ın halk artisti Atagelli Halipa geçireyim. Salam aleykum edi doğanlar. Şular yarıkı oğudan toylar hemmemizin ocağımızda bolsun inşallah. Kakşan teada açan ocağın bağıtlı ocak olsun. Teada açan ocağına gelin ödünün bağıtı bilen gelin olsun. Ödünün ırskı bilen gelin olsun. Ödünün abrayı bilen gelin olsun da. O da uzak yıllarda bağıtlı durmuş olsunlar. 52 yıl şu vaatlarım sen oğlaktık toyuna gelmek müyesser etsin. Toylar kutlu olsun, canına sağ olsun. Sağ ol halife. Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Şuun bir ütüşük gün sebebi Akış halifan deyişiyali çınadı aman nurttur deydi. Atta kılın akakşan. Bular bir halife sungut maşgalası. Neyme diye ön akan yerinden akarmış ağırlık diye. Ve kakşan var. Ruşen neresi vardı Allah can nurşunu yatsın. Koğutanı yadım bir talantli oğlun. Farakatşan var. Aman durdu. Vefa aman durdu. Vefa can bilen stüdyolarda kendi bile işledik bala. Canın sağ olsun. Toylar kutlu mübarek olsun. Elmidamı kakşan o zondu. Can sağlık bilen ağzı yerlik hüküm sürsün. İkisi yal beyik zat yok. Balalın ardına başın dik olsun Allah can. Hatırda ner olursa yük yerde kalmaz diye. Nersin? Canın sağ olsun. Kutlu olsun. Hadi can. Doğrudanam şugun şeyle bir oğudan alsam. Ben şugun ki toylu gününü Vefazanı yürekten kutlayan Kakış toyları kutlu olsun. Hemmemiz yürekten kutlayan şugun sungut toyu. Hemmemiz beğenip, koğunup gelip Allah'ın hemmemize şular yal toy etmek, oğulluğumuzun, ağıtıklığımızın, soğuluklığımızın toylarını tutmak hemmemizden nesip etsin. Toylar kutlu olsun, yaşlar bağıtlı olsunlar. Devran Safarov, Türkmenistan'ın at kadının artisti. Hemen selamu aleyküm. Kakışan toyları kutlu olsun. Ama Efecan geldim değil mi? Toyları kutlu olsun, Allah'ın yaşlar bağıtlı olsunlar. Vepazan, ayağı düştün. Oğullu olun, kıyılı olun, ırkta devletli olun, Allah'ın sungut oğullardı, ulu üstünlükler arzu ediyen, durmuşlu bağıt arzu ediyen. Ama Allah'ım o ağıtıklar ulen degenlerin o, ağıtık soğuluk, oğuluk, yoğuluk hemmesini görmek müyesser etsin o. Düğünüm kutlap o diyetimi kırlık gitti o. Kutlu olsun da. Gülşat kurdu bu. Sağ olun. Selamu aleyk, idid adamlar, hormatly mehmanlar, kakışan. Begenyan, qoğunyan. Özümden qatı var ula dälsin bolenim. Sebemin kiçiligimden yadımda da studiyolarda näçe bile işleşik gelýärse, näçeler ýaly oğdan toy tutup oturýarsyň. Gözüm dolup gidip otur. Şular ýaly halipalar toyuna gatnaşýar. Allah jan hemmesine biziň özümizde de nesip etsin. Öz toyumuzda siziň hemme jaňyzy şey edip görmek. Toylaryňyz köp bolsun, çağıjyklaryň, artyklaryň, ondan aňaryk çoğuluklaryň bagtyna gonyp ýaşa. Hemişe de başın
dik bolup sungodun içinde birden aramızda bolmagy tüýsürümden arzu edýän toýlar gutly bolsun. Bagtly bolun ýaşlar, bagtly bolun. Kakışdığın toyun gutly bolsun Allahyjan. Oğulcuklan şeýle bir terbiyeli ýan ýoldaşlarym soňaljak bolsun. Agtyk toyuňa geleli Allahyjan gutly bolsun. Salam mehriban adamlar, halifeler, kakışan, toylar gutly bolsun Allahyjan, Wepajan, bagty bolsun. Dayjan, şoň ogul toyuny şeý dip toýamak meser etsin. Hemmek şahday etirsin. Toylar gutly bolsun. Akşamyz haýyrly bolsun hormatly myhmanlar, hormatly halipeler, hemmeňizi hoş gördük. Kakış halipe, toylar gutly bolsun agam. Gelen gelin aýygy düşümli bolsun. O joňyzda dama toy bolsun. Bizim size gelemizde diňe toy dik geleli. Toylar gutly bolsun. Ýaşlar bagty bolsunlar. Köp sağ olun, ajaýyp arzular. Başga da gutlyjoklar barmy? Ha, Hemrajan, toýumyzyň esasy bagışdy. Türkmenistanyň at galanan artisti Hemra Rejepow. Kakşam, toylar gutly bolsun. Wepajan bagty bol, goşagar. Wapyňda toy dik geleli. Akış halipa toyumuz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ýaşlar bagtly bolun. Sağ ol Nazirjan. Ta Döwrana da tödeçiren. Döwran. O başka. Gutly bolsun jigen. Janyňyz sag bolsun. Bagtly bol. Hemmesi gowardylar edenler menim goşulýan. Toylar ýene bir gutly bolsun. Goşu gelýän istenedi. Sağ ol Döwranjan, sağ ol. Selbişka, näme oýnaýanlaryny oýnaýanmy? I love you. Hello, how Helen? Men televizorda şonu görüp otyr. Kakşan, gutly bolsun toylar. Balajyklaň bagtyna gowan. Güler ýüzler solmasyn, gelen geliniň aýagy düşsün. İnşallah bäbek toy şeýt buldan tutmak Allahyjan hemmemize nesip etsin. Dönün. Ve bagtly bol. Sağ ol, Selbişka, sağ ol. Ýa Ahmedi gözläp ýördik, Ahmet tapyldymy? Hemmeňe salam aleikum halifeler. Halife gutly bolsun. Allahyjan döwletli ojaňa diňe toy diýip açaly. Hemişe taçagyň, arsygyň, bereketiň bol bolsun. Ýagyşlar damşýala dam dursun. Bagtly bolun, janyňyz sag bolsun. Sağ ol. Türkmenistanyň at galanan artisti Anna Jeppar. Gidileni sen bir boyuma makçı derden Anna. Halipejan toylar gutly bolsun. Ojaňda hemişe toy bolsun. Aydymlaň söýüp dinleýän, ýerine ýetirýän Allahyjan aydymlaň ýalak jigiňimin durmuşy owadan bolsun. Gapyňyzda hemişe toy bolsun. Sağ ol. Mekan Şalmet. Kakşa, toylaryň gutly bolsun. Allahyjan, Wepajan, bagty bol. Allahyjan size de agtyk şowluk, gowluk hemmeni görmek nesip etsin. Gapyňyzda toy dik geleli. Janyňyz sag bol. Salam aleikum halipeler. Halife toylar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun Wepajan. Oğullar kän bolsun, gözel gyzlar bolsun, bagtly bolsunlar. Serdar Halipa. Ey bağışlardan görmänmi? Tatmen galýar. Wepajan. Begenýän bagtly bol Allahyjan. Oğluň gyzyň bolsun, goşagara, kakşan. Hemmemize uday etirin şey toy etme. Dawa Erdajan, dawa. Mekan gulladymmy? Oğullar. Geçýäs mehribanlar, halipeler salam hemmeňize. Halipe gutly bolsun toýuňyz. Allahyjan döwletli ojaňyzda diňe toýa geleli. Wepa bagtyň bolsun. Kän oğul gyzyň bolsun. Toýlaryňyzda şaýat bolaly. Sağ olun. Mekan anlaýyp gutlajakmy? Halipe toylar gutly bolsun. Elmedama gapyňda toy diýip geler. Wepajan ol, görjeň bolsun. Elmedama şu howdan näp durmuşyňam owadan bolsun. Pelwan orkada bilen ýalpylap duraňardan görnüp durar. Halipeler salam aleikum. Kakşa halipe gutly bolsun toylar inşallah. Agtyk toýuňyzda da şeýdip bir begelme Hudaý etirsin. Kurtlaşan, bagtly ýaşa, saňa iň fiýardy bolar bura. Sağ ol. Attas gele beýtmede o. Mergen Anna Durduýew. Mergen zamlan kän toýda bolunur. Hemmeňize salam aleikum. Kakşan toylar gutly bolsun. Wepajan bagtly bolsun. Oğullar gyzlar kän bolsun. Gaplanda toýlaňyzy görüp bolsun. Wepajan bagtly bolsun. Ýeňiş hajy ardular jemletin ýydynan Akış Halipa aýdymdan başyny açlar ýydynan mene Türkmenistan halk artistleri Gülşat Gurdowa, Kerim Gurbanaliýew dowam ederler.
Kakşan hem ağam hem dostum ağam toyloştun. Wepajan inim bağıtlı bol. Bir Ceyhun Canbekow'ta bir şeyler aktetirler var. Yaşamak kovuyu durmuş lezzetli. Entek bu cahanna kakan deyirke. Doğun kardeş birbirine izzatli. Maşkılan avattır kakan deyirke. Toyda merekede tadakı yatsa. Cem edip barni ısmıştır khassa. Ağlıvirlik bulur maşkıla başta. Öyün ket hudati kakan deyirke. Katnaşar doğan long kardeş vardı. Komşudur kolumlur daydatı. Bu zananlarının entek yardı. Oğuzun avattır kakan deyirke. Deyirke hormatla kadarını bilin. Fiilin hormat bilen hizmette durun. Hayır dua bilen akpata alın. Öyün periştesi kakan deyirke diye. Çoğunsun bir kakşan toyloştun. El sarpiyat. El müdama oğuzunda toyun köp olsun ağa. Wepajan bağıttı olun. Elli vara sözler cemleyelim mi? Ruhsat berden. Akış Halipa, siz acayip aydımdan başını aşağıdan mikrofon alıp gideyin ağırda mikrofonu yoktur. Akış Halipa'nın hem mesallarını salıveliyenler. Arkayın Halipa. Akış Halipa başını başlar, İdinlenem, Türkmenistan'ın halk artistleri Gülşat Kurdu ve Kerim Kurbanaliyev. Hem Mehmet Tanrı çıkıyat, o zaman şu öz oğuduşumu, tekiz pemkallara ayretin hormat koyma kılığımma da Rahman Hudayberdiyev, Türkmenistan'ın at kıdanan artisti. Şu toyda senin hükman aydım aytmarsın Rahmancan. Değil mi? Perhat sana yetik geliyor Perhat'a Tayyip Rahman Hudayberdiyev biliyor musun? Harrim, tekiz pemka, zarabla oğlum. Türkmenistan'ın halk artisti Akış Taparov. Başına. Hemen tanta çağırıyor orada. Artistler hemen beneler. Наливай чай, танчик чаю, вместо крепкого вина. Я вам музыку собираю, здесь всем нравится она. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Бывает в жизни тесно, чайхана ты чудо-рай. Чтобы песня стала песней, а мы вместе напевай. Чай, хана-хана чай. Чай, хана-хана чай. Чай, хана-хана чай. Чай, хана-хана чай. На востоке, что за жизнь чайханы. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь чайханы. Что за жизнь чайханы. Wepajan toy mutlu olsun canım. Dilmen, lelem dilmen. Yavur yarım yama ağlayan. Gel
Gülşen vurdu.